Hemejäze salam, ben Altın. Habarsız galma gepleşigimizin 215-nji bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, bugünkü täzeliklerimiz diýseň bet, şoň üçin başga zada güýmenmäňjik täzeliklere başlaýyn. Klip täzeliklerine başlaýas elbette Amalia Zehin bilen Bakma. Mekan Ataev täze klip çıkarıpdyr, özüň üçin ýaşa. Eşdäň gaýy. Kim üçin ýaşamarken? Parahat Amandurdiýew uzak aradan soň täzelik çıkardy, özüm Selvi toqlyjy öýle. Bir sen iş berýän kella. Görýänmi meňde jeken, meňde şuny ýok. Oýna demde şeýken, şuny medetim hem gelenna. Munyň ordun. Maňa näme? Züleyha Kakaýewa konsertden klip Bagtyň barynda. Empo şarjygyna Parahat Amandurdiýew bilen başlaýas Jadyly sen. Dinge gözlüğündesin, sana yok dünyadadın. Jadyly yeri gözlüğündesin, çeke meni ödüňesin. Jadyly. Yine bir empo täzeligi Batyr Muhammedowdan 3 söýgü. Olsa ağlayan geceleri yapman, sevgilim taşladı yanım dünyadan. Durmuşumda şol üçteyi var bolsa, aman dostum vak sen en batly adam. Laçin Mammedowa öz TikTok sahypasyndan täze çıkarjak aýdymyna böylecik video hödürläpdir. Çünkü vursun yalan dünya, ölme yaşa duya duya. Çünkü vursun yalan dünya, ölme yaşa duya duya. Yerden yere vurulmaktan bu tenimde can kalmadı. Yerden yere vurulmaktan yürekte YouTube täzeliklerine gelenmizde dostlar Murat Öwezow bilen ýüz-ýüze gepleşigimiz ýazga geçirli. Nesip bolsa öňümüzdäki hepdäniň 4-nji güni çıkar. Inni gelýäs iňe görän şarjyklarymyzyň biri köneleri ýatlar şarjygymyza Kakyş Amandurdiýew Şemal. Şaýlanyp sürmeli gözlerin gaşy çerenemen diýär näzik bakışy dostlaryň haýrandy tawus basyşy. Yine bir köner ýatlaly Kakajan Söýünhanow we Hemra Rejep aýym tapdym. Dostlarım seýwe tataşdym, hasrata duşdym. Aşkyň diýsiz derýasyna deňdene düşdüm. Dostlarım seýwe tataşdym, hasrata
Bäz tesirleri okumaly şagajymyza ilkinji tesir ýazyp baýrak gazanan dostumuz Serkan Aydemir. Meje tama diňöňe üstünlük size. Köp sag bolun. Bize Instagramdan ýazyp bilersiňiz. Inneki tesirimiz Batman. Tuvaleme altın gepleşikde zahmet çekýän, her kime sag bolsun aýtýan üstünlük işiňizi. Köp minnettar zahmetimi görýäniňiz üçin. Spasiba. Yine bir tesirimiz Ütüşük adı bilen size söz yoklaýmaýja tamam. Murat özüň şow gepleşigi haçan çykýar aýda. Ýa-da maýdyp geçişim ýaly inniki hepdäniň 4-nji güni nesip bolsa hödürler. Inniki tesirimiz hurma. Salam altın zaltiska gyp elbetde bez problem paýlaşýar. Meje tamam sen beti gyty. Gün-günden öňe we üsüşler siz bilen bolsun. Size 100 miňlerçe like dostoynosyz. Zaltiska sen aksentiňe dönöýin. Köp spasiba meni beğendirdiňiz we tolkundurdyňyz. Indi gelýär soňky tesirimize Maksat Halmuradov. Salam meje tama hemde altın. Men Maksat Halmuradov gepleşik gülýäli. Şular ýaly dowam etseňiz 100 miň däl eýsem 1 milyon podpiska bolanyny bilmän galarsyňyz. Gepleşik men üçin iň gyzykly ýeri tesirleri oku hemde altın sen ýalňyşan ýerleriň udaçy ýene bir ýerde. Köp minnettar. Men üçin iň gyzykly ýeri tesirler okuma ve könleri ýatlama şagajymyz. Bizi görüp bize paydaş etýäniňiz üçin köp spasiba. Dostlar, bu bölümdäki täzelikler şulardan ibaret. Haýsyny halan bolsaňyz hökman tesirlerde belli. Onu näme iň esasat näme özüňize goja serediň. Inniki bölümde görüşýänçä hoş sag bolun. We dostlar, size bir zat aýtmak ýadymdan çykypdyr. Men uniwersitetimden uçurum bolýan erti şoň üçin bölüm bir gün öň çekdik. Meni tesirlerde gutlap bilersiňiz. Köp sag bolun. Kutlayas. Bet şoň üçin näme diýdim? Batyr Muhammedowden fön çekdir gaýtdy salony bilen. Fön çekdirsen aňat bolýar 100 TL. Aynen 100 TL. Yöne pulla artık ben basan erdimden pul näme diýjekdim ben? Ya gelen bize biraz öz. Kakış amandır deyip. Şaman näde? Erteni gidilecek. Yer tapamaýda rezerwasiýon hiç sadım yok. Diýjek gel. Yüzüm alan soň näme üçin diýin? Batman niýe? Tamam. Rahmetim görýänler ba görýän, siz görmeseňiz hem näme agzalarymyz görýän. Kaçan çıkar ayda. Özü fundarken? Murat özü fundarken. Ha. Okey, o kayn okuman. Size yok. Size söz yok. Aksentiňe dönöýin diýe. Tolkun ýan şu wagt. 100k der eýsem 1 milyon podpis bolanyny bilmän galarsyňyz. O kim? Men Maksat Halmuradov diýip. Aýdyp ödakansa okan. Ha. Kalp göndereyim bura.